şo kolgan eteğine bolar deyipdir inşallah. Hudaý Taala hemmemize şol derejele nesip etsin. Müslüman dogalım. Dünyada, zindagide, yaşayışda eger iman bolmasa, eger muhabbet bolmasa, eger Hudaý üçinlik bolmasa, eger namaz, roza, zakat bolmasa, eger mescid azan bolmasa, fikretden görün hiç zadyň dünýäň lezzeti ýok ki onna. Dünýäň peýdasy ýok, dünýäň zineti ýok, awadalygy ýok. Bir näçe wagt barqat bolup hiç yerden azanyň sesi eşitilmänine nagat daryk ýas. Ya bir tohar adamla başga ýurda barqayt ya ikinniň döwregine daryp ýürügimiz ýarylyp barýar. Azan ýok, qamet ýok, tekbir ýok, mescid ýok diýip aýtýarlar. Son musulman adam, imanly adam, Hudaýa peýgamberi kıyamady ba adam bilýär ki dünyada iň lezzetli zat öz Halygy, öz Rabbi, özüni ýokdan bara getiren Hudaýy bile bolmakdyr musulman dogallam. Bir wagtda hyýal ede gamaýlyň. Bu zatlardan başga ýerde gönenmek bamy kadip. Fikretden görün, nagat İslamyň zatlary owadan azan çykyranna azanny çekenne näme diýe? Eşhedü enne Muhammeden Resulullah'dan sonra hayya alas salah namaza gaşyn gelin diye, hayya alal felah gününmege gaşyn gelin diye. Nagat pur ma'na kepşi gününmege gaşyn gelin diye. Namaza gaşyn gelin yani hayya alal felah piruzluk, necat doğruca Türkmençesi gününmek. Yani namaza çağıryan, yani gününmege çağıryan diye. Yürekten aytyan, zenana olsun, erkadam olsun, şıdadı biz derk etmeli, namaza näme üçün İslam gününmek diýip aýdypdyr. Son içinde secde ba, içinde kol gowşuryp edip bilje bolup durmak ba, içinde Hudaýyň üçün eňilmek ba, ol eňilmek ike bir kellämiz kesselede başga kişiden çürüm etjek däl. Ol secde fakat Hudaý Taala dogry. Ol secde hiç bir adama dogry däl. Biz öz halygyň menen özüňi ýokdan bara getiren Hudaýyň menen rabity bolansyň, Hudaýa ýakynlyga wesile bolansyň, Hudaý bilen benden arasynda mi'raji bolansyň, hayya alal felah gününmege gaşyn gelin diýip aýdýar. Biz nihayete gününmek mal ýygnamakda, ya nihayete gününmek bir adamyň janynyň sag bolmagyna, bir adamyň gülüşip gezmegine bir gününmek däldir musulman dogalla. Bir adam aýdýa, men adamy degemek, adamyň garynçany aýagyma teňini defelemek, onu da Hudaý maňa dert beripdir diýe. Dert berilmegi ya dert berilmesizligi ya bir adamyň kynçylygy az bolmagy ya kynçylygy kän bolmagy bir hiç zada delalet däl ki. Eýüp peýgamber kynçylykda 18 ýyl ennamyny gurçyk gezýär. Aýa Hudaý şonu söýmäni beripdirmi? Bes belli bolýar. Qarun beter qızylken, beter mal mülküken, aýa Hudaýyň söýdügi diýip bilersmi şoňa? Hudaý tebarek we taala Qur'an-ı Kerim'de Eyyub peýgamberiň gurrüňini aýtýar, Qarunyň gurrüňini aýtýar, peýgamberlaryň gurrüňini aýtýar. Firavun ýanak men Hudaý diýip geçen adamlaryň gurrüňini aýtýar. Näme üçin? Tabil musulmanlar şol bozorg warla we betbahtlaryň zindagisinden ders alartýaly. Asly gününmek Hudaý bile bolmakdadyr musulman dogalla. Eger gününmek malla bolsa, onu biz Qaruny gününtir diýmeli bolar taýym. Haýsur musulman adam Qaruny gününtir diýer. Qaruny yer çekýär.
فَخَسَفْنَا بِهِ وَبِدَارِهِ الْأَرْضِ Özünü malı mülkü bilen yere çektik diye Hudaý Taala Qarun'e. Biz mal kan bolmak, can sağ olup gülüşüp hahay vahay bilen ezbe, Hudaý ona kynçylyk berenak, ol Hudaýyň söýdügi dip bolmaz. Ya bir adam kynçylyk degedeni bilen, ol Hudaýyň kösen adamsy dip bolmaz. Birji miýar bar, her kim özü bilen Hudaýyň arasy rabitaly bolsa, Hudaýynyň arany üzmeýän bolsa, gönünen adamşa. Hayya alal falah, hayya alal falah dip azançyp gygyrýaram paky. Gelin gönenmege gaşyn diye. Şol mesjitde mal paýlanýarmy? Näme paýlanýar? Hiç zat. Birje iman ma? Muhabbet ba? Hudaý üçin üşmek ba? Ve Hudaý üçin çaşmak ba? Biz in dünýäň ýüzünde, belki dünýä we ahiretde in pur erzişlerin zat, in ehemmiyetli zat, in insanyň erziş gail bolmaly zady Hudaýa muhabbetdir. Hudaý Taalaň radyçylygyny tapmakdyr. Mahtumul İşan näme diýe? Bar nygmatdan ýegdir saglyk mezasy. Bar qullukdan nikdir hakyň rezasy. Eger dogry gelse ajal qadasy, min yalvarmak bile sözüň tutmaz hiç. Bar qullukdan nikdir hakyň rezasy. Her näme et Hudaýyň rezaýatyny tap. Her näme et Hudaýyň muhabbetini tap. Tamam bol başlat gerekde. Cumada, iýitde, oturuşyklarda tamam wagtda berilýän näme üçin? Her form edip wagt berilýär bir jazat üçin. O da özümizi ýokdan bara getiren Hudaýa ibadet etmekdir. Öz halygymyzy tanymak, öz Rabbimizi tanymak, näme ýol bilen Hudaýa ýakyn bolmak, başga zat ýok. Hemmesi şo. Hulasa bir bozorgwar aýtýar. Müslüman adam altı zatdan haberdar bolup geçsin diye. Altı zatı ýadyndan çykarmasyn diye. Şonu gysgarak edip hyzmatyny beşdirip tamam eder. Biri öz Rabbini şu taýyna bir gol düşüneýliň dostlar. Ahun nedeni falan bayi falan adamı diýelin hakka. Öz Rabbimiz bize gelişik beren, bize göz kulak beren, bize sayrap duran, günah sogap diýemde agzymyza gelýip duran, bize sayrap duran dil beren, bize yürek beren, bize halk eden, bize ýokdan bara getiren, bize mahlugatyň iň gowsy eden, bir we bar wajibul wujud bolan Allah Jelle Jalaluhu, Hudaý Taala Jelle Şe'nuh. Nagat pehlevan dayaw adam ne geçipdir Hudaý ýoluna. Ýargaýsy özlerine ba güýji Hudaý ýoluna sarf etmek bilen Türkiýede Garbyň döwleti Türkiýe eýe bolanna hukumeti garbi bolup barýaka elam etýärler Kur'an çap bolmaly diýip. Emma buzorgwar adamlamamış Allame Said Nursi ýaly. Tamam şagirdlerine, dostlaryna aýtýar. Kafir elam etdi Kur'an çap bolmaly diýip. Emma biz musulmanlar sabit etmelki Kur'anyň 52 öňüne çatyrlar. Her form zahmetler çekatyrlar. Emma kıyamet açılı yürüýmeli. Näme diýili? Her kim öz desthaty bilen haty gowy bolsun, biderek bolsun fark etmeýär. Yetişdiňizden Kur'an-ı Kerim ýazyn. Bismillah alhamdan ta kul a'udhu bi rabbin nas variýança 114 surany. Ve muftum etjani Türkiýe paýlandy. Müňlerçe Kur'an-ı Kerim'i desthat el bilen ýazypdy Türkiýe ýaýratýarlar. İstanbul, Ankara, Betlise, Urfa tamam şäherlerine.
Naqat pehlevan dayo adamlaşıla. Dillerinin üstüne sabit kadam olup özünü ba nimeti Huda yoluna sarf etýäle. Kur'an'ı çap bolmaktan evne geçipdirle yetiştiňizden deshat ýazyň diye. Ve tamam Türkiýekde şeýtip ýaýratýäle. Allame Said Nursi diýäle olan başdaklaryna. Allame Said Nursi radıyallahu anh. Hudaý o bendeden razı bolsun. Din yoluna kan zahmet çeken adam. O qulasın musulman dogalla. Bir molla al-muqiyanna terakki ettir. Hewre basınmasın. Türkiýany sarsyryp berdir aňyrsyn merdini. Bir gün özüňiz ýaly bir musulman we bir molla Said hewre kan terakki etdi. Min ene dädesini göreýin nemenipdir. Hayzowada Betlisyan şähriň bir obasynda barıpdyr oba. Molla Said'in öýleri haýsy diýipdir. Molla Said bir din ýolyna zähmetkeş adam, şın ene dädesini görjek bolýar barýan adam. Näforum takwa adammış, kimin ogly bijirek terbiyet tapypdyr. İderlap barýa Molla Said'leň öýşi diýerler. Molla Said'in dädesi barmy öýde? Ýok. Ol ekrançylygyna gitipdir sygyrlar gowy. Öýde oturýa gözleşýär dädäni. Molla Said'in dädesi hol aňyrdan gelýär. Sygyrlaň agdy daňlykly ýa torba goýugly iýimde ýok içinde. Ýortyp öwünden çykýar. Din ýolyny zähmet çekip uçup Türkiýanyň o başyna islamy täzelep duran Allame Said'in dädesimi sen diýe? Hawa bir sygyrlaň agdyny näme daňpsyň diýe. Onda ben ekrançylygym hal daşaňrakda diýe. Öýe gelýänçem arada halkyň mezraati bar, halkyň ýeri bar, halkyň ekrançylygy bar. Halkın qıdan iyagamasın, ondan süy dönýändir, çürügimiz halal bolsun diýip, agdyny ya torba baglap gaýtýan agdyna diýipdir. Bolly diýipdir. Men Molla Said beter arasda Hudaý ýolyny zähmetkeş diýip aýtýan, Hudaý üçin gezýän ene dädesi badysyna diýipdir. Enesi beýlen turib aýdypdyr, men Molla Said'i bidähret emdirmedim diýipdir. Bah. İğne halal haram emdirmek değil ha. Bir dehret emdirmedim deyipdir. Ama dayav ece gerek. Gece çağa turup ağlaya, senin dehretin yok. Dehret kılıp gelip emdirmedi. Bar günnüyde hemmemiz başariyat diyeli. Yani günnüy bir dehret emdirmede görürüm ma. Hatta gecelerde de 2 yaş yarımın dolduryanca emyen vaktinde dehret kılıp gelip emdirerdim. Çağaşı neticem verdi deyipdir. İğne haram emdirenin menenne süt haram bolýan zady ýok. Ya dogry diýip bolmady şeriatda. Emme oğlanyň salahiýetinden çyrim. Ene däde Hudaý üçin ihlas edenne, ihlas bilen aglasaň, sokur gözden ýaş çykar. Körde bolsa ihlas bilen aglasaň ýaş çykar diýär türkmen. Çyn Hudaý üçin jany dil bilen zähmet çekipdirle, terbiyet tapýan oğlany özden öz halygymyz, özümiz ýokdan bara getiren Hudaý üçin zähmet çekmäni ýatdan çykarmaýlyk musulman dogalla. O bennelen gaýratlaryny özden bir şäher, 2 şäher, ol İstanbul'a buzorg, on görrüňi del, tamamy Türkiýe islamy täzeläýär. Türkiýanyň o başyndan o başyna 40 ýyl mundan odal, 50 ýyl mundan odal. Inni dünýeden geçipdirle 40 ýyl mundan odal. Inni olan ýazan kitaplary dünýäň ýüzünde 50 dile terjüme bolup şumal tamam dünýäk ýaýrawaty. Hudaý üçin zähmet çekipdirle olan bereketlerini gözden. Öz ýagdaýlarymyzy, olan ýagdaýlaryny deňäp göreýliň. Zenan erkek fark etmeýär.
bir heftede bir, güne bir, aya bir Hudaý üçin öz zindigimizden daşgary din terakki etsin etýän işimiz barmy, ýokmy? Hazreti Şakîk Belkî diýen bir ewliya, bir buzurgwar geçipdir, ol bir kep aýdypdyr. Haýsy bir musulman belagaty ýetenden ta dünýeden geçýänçe, ol düşünüň dostlar. 13-14 ýaşdan ta dünýeden geçýänçe kullu umruna birçe gezek, birçe qadam şundan taşlak gelýänçe, şundan şıtak gelýänçe, birçe qadam haýsy musulman halis Hudaý üçin qadam atsa, ol adam gönüllüdir. Bir qadam duran ýerden beýläge atýar, faqat ýöne Hudaý üçin bir işden çüreyim. Gönüllü bir adam diye. Ol buzurgwar dünýeden geçende cennetin içinde gidip bäkä diýişde görüpdirler. Näme bilen ýetdiň diýip. Oň müňlerçe mollası we müňlerçe sofasy we müňlerçe gowa adamlara sataşypdyr. Müňlerçe rekat namaz okypdyr, müňlerçe ul arada tutupdyr. Olaň hiç gaýty dälipdir. Bir giýjäň içinde halis Hudaý üçin okuyan bir iki rekat namazym ba, Hudaý üçin bolup düşüpdir. Hiç adamyň habary bolmady. Şo meni şu derejäge ýetirdi diýipdir. Halis Hudaý üçin bir adam bir qadam atsa gönüllü diýäni şo. Din terakki bolsun, dinimizde rownak bolsun diýip zahmet çekmek az da bolsa bereketi kendir musulmanda golla. Biz gijewni zahmet çeksek de hiç sad etdigimiz däl ki. İmam Buhari diýen bir buzurgwar geçipdir. Sahihul Buhari diýip bir kitabyda ba peýgamberiň sözlerini ýygnapdyr. Oň ýygnan kitaby Qur'an Kerimden soňram dünýäň ýüzünde sahihtarin kitap. Şu kitaby ýazan bir adamyň diýişine girýär. Bir adam diýiş görýär. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yürüyip barya qadam adyp şol Buhari Sahih Buhari diýen kitaby düzen Peygamberimiziň ýerine düşüp ýürýär. Näforum Peygamberimiz ayak basýar, ayagyny galdyrýar. İmam Buhari o ayak basan ýerine ayak basýar. Ol ayagy galdyrýar, ol ayagy basýar. Peygamberimiziň qadamynyň ýerinden qadam ýürüyip barýar. Nagat ulaqon derejele özünde bar istidadi din ýoluna sarf etipdirledi. Bir adam şu İmam Buhariň ýanyna barýanmyşda bir şagirdiniň miri ýolda ýatypdyr. Diýişinde Peygamberimiz görtdir, Peygamberimiz ýerek barýan diýipdir oňa. İmam Buhariň ýanyna barýan diýipdir. Onda İmam Buhariýe men tarapdan salam aýt diýipdir. Bir adama Peygamberimiz salam aýtdymedy. Özüne ba istidadi, özüne berilen güýji din ýoluna sarf etipdirler musulmanda walla. Biz gaýrat edeýin deslapqysy şu boldy. Öz halygymyz, öz Rabbimiz özümizi ýokdan bara getireni ýadymyzdan çykarmaly däl. Farzlary ýerine ýetirmek bilen 5 wagt namaz edýänler öýlerinde erkadymla mesjitde ýerine ýetirmek bilen Ramazan aýlarynda arada tutup malymyz bolsa zakatymyz berip güýjümiz ýetse haja gitmek bilen Hudaý üçin hanawada we gowmy hyşa we tamam musulmanlara mehabbet edip Hudaý üçin ýokuş görmek bilen Hudaý üçin mal vermeli, Hudaý üçin saklamaly, harakatyň Hudaý üçin etmeli, tamam boldy. Bir adam öýlen ýatýan Peygamberimiz ýatýanmyş diýe, sünnet diýe. Bu adam sogabyny aldy. Bir adam ýatýar ýöne maňa istirahat bolsun diýip, maňa sogap ýok, sünnet diýip ýadynda ýok. Hudaý üçin diýip ýadynda ýok. Biz gaýrat edin, harakatyňyzy, sakanatyňyzy, hatda iýip içmäňiz, hatda ýatma turmaňyz Hudaý üçin edin, gezip berşiňiz durşuna sogap bolar. Akşam ýatjak, erti inşallah halal çöregimiň ýerinden gederin diýip ýatmagyň sogap bolar.
Günni istirahat etýän peýgamberimiz öýlerlerine bir süýnýänmiş, istirahat etýänmiş. Menne istirahat etýän ine sogap boldy. Bir adam iyi biçiye irinden inşallah ibadetime de bolar. Halal çöreğini izine gider. İyi biçmezse sogap boldy. Gayrat edin, niyetinizi, hareketinizi hemmetin Hudaý üçin wurun. Her näme hareket etseňiz sogap bolup düşer. İkilenci bellemeli adıma ferişteli taraftan. Kur'an-ı Kerim'e öyle aytya Müslüman da golla. Sağ kaptalı ferişte sogap yadiya, çep kaptalı günah yadiya. Bulardan gafil bolmalı değildir. Sogabı yadiyandan ve günahını yadiyandan gafil bolmalı değil. Haberdar bolmalı. Gap tarafımız yazar yana, günah tarafımızdaki feriştani yazmar yani. İkilenci bellemeli adımız. Emma üçüncü, dünyadan geçme var arada. Haberdar olmalı, İsrail'in canını gafil vaktinde almaz yani. Hi eştiyanız mı? Falan yerde bir adam qarripdir, ine gidecek, ahir dünyadan geçti. Bir zamanı o görülen ki. Falani ayrılacakmış tip kurrunu ve ondan malik 100 tane cavan oğlan gitti ya. Öz dostumuz gitti ya, inimiz gitti ya, ballimiz gitti ya, cigar guşağımız gitti ya. Cavan adamlar. Ne kadar gençler bir zenane var. O oğlu varmış, tədib olanlar. Oğlu pakirde ol, kulluk etip yanına gelip gören. Ecette yaşlı biraz olmayacak bolyan pakir. Halkın kıyısı uzunluğu bilen işi yok, semiz horluğu bilen işi yok. Halkın kızıl dakınmayallığı bilen işi yok. Öz işi bilen namazı bilen gelip gören zenana. Akşamsı oğlu düktöre gitiptir. Ay oğul deyiptir. Elbette men şu namazlığımın üstüne koysun o deyiptir. Bolya da bana şu tay ahir ömürde düktöre näme deyin, mimaristan näme deyin. Düktöre day akisen de bolacak deyiptir. Öyüne götürüptir namazlığın üstüne gece Türk namazı okuymağa teheccüd namazı diyeli. Erti namazdan da bir saat daha önce. Zenana teheccüd namaz okuyup duqa. Teheccüd namazı vakt Hudaý bilen benden arasında perde yok diye kitapta. Secdede qa. Dünyanın yüzünde insanın en Hudaýa yakın bolyan vakti secdede vakt. Secdede qa can veripdir. Qatipdir şodur şuna da. Oğlu geliye görse ecesi secdeden kellesini kaldıranak. Bay ece diye kellesini kaldıranak. Ahir görüye ecesi can veripdir. Gen ýagdaýy gözden Hudaý Taala peýgamberiň sözü bilen aýtdy. Ýaşaýşyňyz ýaly dünýeden geçersiňiz. Dünýeden geçişiňiz ýaly ahiretde de turarsyňyz diýe düşüniň şikepe. Hudaý bile bolup ýaşapdyr, Hudaý bile bolup dünýeden geçipdir. Ulamalar aýdypdyrlar. Qabrda goýaňyzda da şodur şuna goýagan diýipdir. Hatta ýuwallarda secde turan ýana salajan sünne goýup göterip bar ýa qalada secde turan ýaly. Qatipdir da şodur şuna. Wa qabrda goýanlaryna da secde turan ýaly goýupdyrlar. Nagat ulqan saadet, nagat ulqan gönenmek bir adam secde tuqa can bermeli. Hazreti İmam Azam biziň mezhep başymyz secde tuqa can berýär. Bir bozorg var aýtýa, adam aýtmany gorkýa. Şon öz ýagdaýymyz näme boljagymyz bilemez. Hasan Basri diýerler. Tamam dünýäň ýüzüniň ähli sünnetiň başlagy. Ol aýdypdyr. Hudaý Taala bir adama qahar sinen bolsa, şol adamy halamayan bolsa, rahmetinden daşdığını biljek bolsaňyz günahın içinde can berýändir diye. Hudaý saklasyn bugünden.
Hudaý hiç bir musulmana, hiç gaýsymyza, kowum hyşymyz, il günümiz bilen Hudaý men salmasyn üstümizde. Günahın üstüne can berse, Hudaýyň hakykat söýmedik adamydyr şo diýär. Adam biraz hesabyn çekmeli, biraz gorkuda bolmaly. Haýsy berimiz bilýärçmal öýe barýan çakjanymyz badygyny. Haýsy berimiz bilýärç mesjidden çykýan çakjanymyz badygyny. Biz gayrat etmeli dostlar. Bir towar zenana günahın içinde can berýär. Günah bilen ýatyka zilzile gelip can berýär. Bir towar secdesi tuqa can berýär. Namaz okyp tuqa can berýär. Biz üçüncü habardar bolmaly adamy can berme barada. Musulman adam da bir ahiret ýady düşende, dünýeden geçme ýady düşende biraz bir iýini dyglaýandyr, gorkýandyr. Bir musulmanyň hiç gaýgysy ýok bolsa, dünýesi tekmil bolsa, il güni tekmil zol gülüp gelip berenne bolsa, onda da ýatjak bolanna bargy söndürip ýorgana giýrenne, Hudaýy şejere garanky ýerde bir gün kabr diýerler, şoň içinde ýatmaly, meni bir gaýgy etsin diýär. Bir Arap şahir bir owadan kep aýtýar. Şonu aýdylyk, hem 4-nji matlaba geçeýlik. Azanul mar'i hina at-tifli ya'ti wa ta'khiru as-salati ila al-mamat. Dalilun anna mahyahu qalilun kama bayna al-adhan ila as-salat. Hiç janaza kıljak bolanna azan çekilenini eşitdiňizmi? Ýok, janazaň azany ýok. Farz namaz azan çekilenek. Emma çağı dünya gelinne adan çekilýän namaz okulanaq. Bir adam, bir musulman dünya gelinne adan çekilýän namaz okulmaýar. Dünýeden geçende namaz okulýar, adan çekilenak. Biz belli waliýa diýär, ýanky bozork bar Arap aýtýar. Belli waliýa çağı dünya gelinne adan çekilen bolsa, dünýeden geçende de namazy okulan bolsa, bir insanyň kulli ömrü näme boldy? Bir azan bilen namazyň arasy ýaly boldy da. Bir ikinji azan çekilýär, dehret kılyan çan qamat diýilýär, öýle erti akşam ýatsy da şeýle. Ýatsy kılýar, çykylýar. Munda kulli ömrü bir azan bilen bir namazyň arasy boldy. Dalilun anna mahyahu qalilun kama bayna al-adhan ila as-salat. Bişine alamet ki insanın umru al himmeti adam men namazın arası ol. Gayrat edeylin musulman doğulla. Eğer hesabımız çekip halal rızkını idinne gelip mehabbet bilen, Hudaý çüýlük bilen arkaňy daşap gezmeliýän gurrun ýokka. Öz halygymyz bilen bolmak, şeýdip gezsek dünýä ahirymyzda gönüner musulman doğulla. Beşlenci haberdar bolmaly adymy. İnsanyň wujudunda nefs we kaptalna şeytan ma, şeytany meňdeş ýaman ýoldaş we olardan haberdar bolmalydyr. Ähli sünnetiň 4 mezhebi bar. Mezhep başla Imam Azam, Imam Malik, Imam Ahmed ibn Hanbal, Imam Şafii. Imam Ahmed ibn Hanbal dünýeden geçşek bolup tuqa, tamam mollalar, soflar daşynalyp tuqa. Imam Ahmed ibn Hanbal qygyrypdyr jan berjek wagtynda. Şikef aýdypdyr. La ba'du. Faqat manasy şi. Ýok, soňrak diýdi. Ýaxşy özüne gelipdir, mollalara aýdypdyr. Ustad näme diýdiň molla be? Hi bi manasyn qygyrandadyň, ýok, soňrak diýdiň, ýani näme? Onda şeytan gelip aýtdy. Ok, çtaýyn düşünmeli ha. Şeytan gelip aýtdy, ey Ahmet
Auzu billahi mineşşeytanirracim aytmak bilen, gowa adamlara sataşmak bilen, kan dualar etmek bilen özümüz iman awreňçinde saklamalydyr. 5-nji habardar bolmalydyr. Dünya tarapdan. Dünýäň bir misaly var. Kysgaçyk suratynda 10 ay diýili dünýäň gurrundan çykaýly ham. Dünýäň mesele edilşi forum. Awwala tamamy şey. Şol jezire gelen adam nähili bolýar? Bir tofar adam düşýär, şeýle gözüne aýlýar. Dehret kılacak bolsa araslanacak bolsa araslanýar. Derröw ýortup barıp keşdiýe minip jaýjagyna oturýar. Gorkýar da aňrak barsa jeziren bilen aga näme Kaplan madyr, ýylan madyr, içýan madyr, guýy madyr, tiken madyr. Şolara alana maýnyp derröw minip çyk oturýar. Jaýdy giň keyf edip oturýar. İkinci bir forma adamma düşýär jezirege aňyrak barýa döwrüň gözü ajab bulbullyň sesi var. Çah-çah edipdi, saýrapdy. Olara aňlarypdy. Bir aňyrak bardy ha. Birden ýadyna düşýär, bir sagat bolup barýar, keşdi wa ýyzy. Bir ýene ganimet ýortup gelip bir de keşdiden jaý alýar. Üçüncü bir adamma şol bilbilin sesine, saýraýyşyna jezirelerde gyzyl kümüşde bolsa boluvermeli, marwaritde bolsa boluvermeli. Şoňa aňalyp kärrak ýygnajak bolup aňalyp barşyna gülüne, rengarengi sese, tala jawahiraty aňalyp barşyna aňyrak barýar. Keşdi ýatdan çykýar. 5-6 sonra, sagat sonra ýadyna düşýär. Oha keşdi qaly ýyzy. Ol jengel gurmeşiň içinde ýyzyny taf bilen aş susuz bolup helak bolyp tepsirap ölüp qalýar. Ýybyski tapmany. 4-nji bir adam bolýar. Şol bilbilin sesine, rengli güllere, gyzyla, kümüşe aňalyp barşyna ýyzyny ýatdan çykaryp menden kärrak tapjak bolup guýaga çýär. Bir tofarın yılan çakya, bir tofarın derende heyvallı dargatya. İmam Gazali aytýaşker. O fikretden görün dünya gelen adamın misal edilşidem. Bir tofar adam begmiradişan buzurgwarly anakla gelýär. Görýär, dünya gelmeli ýerde o bir sagatdan ýene keşdiýe minmeli. Surýanna Azrail akitjek. Bir özüne geresik mykdar alýar, men ýa-derrew keşdiýe. Her açan uğraýllyty amadal. Ýükü ýok, zady ýok. İkilenji adam gelipdir biraz dünýäň ýerine birden ýadyna düşýär, bir galmaly ýerde bir ýene ganimet. Üçülenji adam aňalyp keşdi ýadyna düşüp özüne biraz zat çaýalyp bilebiligi bilen gujuklap getiripdir, keşdide jaý ýok, äpper meniň diýipdirler. Bir de bilebiligi bilen ýygnapdyr. Ýene ganimet gabry bidatlar salmaýar, äpper meniň diýipdirler. Nagat awadan misal bir tovar adam dünýeden geçýär. Henüz oğlanın şoğu bilenak näçe hektar yerler ekipdir. Henüz oğlanın şoğu bilenak näçe tükalleri var. Ders berýär ha dünýä. Mahtum oli şükreýlegil Hudaga
ölüm beraberdir şağa gedağa, bir sabır kul tiz yollu gor belağa, sabırlı kul dura dura şaht bolar. Baya garibe den mi Hudaya şükür, elhamdülillah. Bir topar adam dünyadan geçen näçe tükany badygyn hiç kim bilenä, oglanyşagy bilenä. Bir topar adamda zady ýok. Biz özümüz gözümüz bilen gördük. Dünyadan geçti, oglanyşagy we bölmäne asal zady ýok. Bir keçesi bilen öýünem etmeseň, bir maly mülki ýok asla. Yeňiljek. Şayet bir dünya çıktı, azat kıyınçılık gören bolsun. Bir vaqtda tersine almaň ha. Biz onna hemmek garip bolmaly. Biz onna hiç dünya bilen innemellär. Onna ýok, were keçe bilen kulüş bilen gedibermeli. Ýok. Maňa buzurgwarlar jogap berýär. Çiz dünya az Huda gafil budan. Na qomaşo nuqra'u mizan zen. Mevlana Rumi aýtýar. Dünýäň nämedigini düşünjek misiniz diýe. Çiz dünya. Dünýäň nämedigini aýdaýyn diýipdir. Az Huda gafil budan mitdir. Eger maly mülkün eger sen Hudaýdan goýýan bolsa şoňa dünýä diýilýär. Na qomaşo nuqra'u mizan zen. Parça furuşyň ba bolsa, tala furuşyň ba bolsa, serrafyň ba bolsa, maly mülkün ba bolsa, muňa dünýä diýilmeýär diýipdir. Eger sen Hudaýdan alyp galsa, şonu dünýä bolýar diýipdir. Nagat pur maňa kem? Bir tovar adam muamele edýär, saat 5 boldymy, 6 boldymy, 7 boldymy, akşam çekildimi, ikindi boldymy, fikri şonu muň parçasyna dünýä diýilmeýär. Näme diýip as Huda gafil budan ýok. Rijalul la tulhihim tijaratu we la bay'un an zikrillah matn Qur'an. Bir tovar gowa adamlar ba. Olaň tijaretlary, muamelalary Hudaýdan alyp galmaýar diýip. Şoň gapdalynda da bir parça furuş bar. Namazdan da habary ýok, zekatdan da habary ýok, ikindi akşamda bilen muň dünýä boldy. Emma beberi akşam çekildimi, ýatsy boldymy, da gaýgysy şi, muň parçasyna dünýä diýilmeýär. Yine dünyanın tarifi şey. Biz başlanıcı haberdar olmalıydımız da dünya. Dünya bir vaqtda o da äpberip gitmeli hili olandan sonra bizim ahiretten qalmağımıza sebep bola qamasın. Altılancı haberdar olmalıydımız da oğlanın uşaq. Sowatly adamlar wa dagygan habarymyz barda. Gümmede aýlajak bolup duran adamlar. Mutaassifana oglanyň uşagy sebep bolupdyr Hudaýdan galsynlar. Narahat bolup aýtýar. Musulmanlykdan, dogalykdan aýtýar, beýtmesinler. Bir düşünýän adamlaň, sowatly rowşan fikir adamlaň oglanyň uşagy wa oğlanın uşağı sebepli ahiretini yakıp bäli. Oğlanın uşağı sebepli oğlanın uşak asayişte bolsun. Emma ahiretten işi yok. O da näme üçin? Men gidemden soňra oğlanın uşağım rahat bolsun diye. Ýöne bir zatda ogryňçaçykdan aýdaýyn tede. Şol adamlarda hiç wagtda oğlanın uşağından haýyr görmeýär, şide bir geň zata. La ağzın açsana, bal bilen hoz bereyin sana, gözün yumasana, legen getirip yüzün yuwayın, elin yuwayın diýen adam oglanyň uşagy 20 ýaşdan sonra ine dädesini qowup çykyp berýär. O da innemesin din tarapyny oglanyň uşak da innäne gaýony. Şu ýankyjyrek formundan din öwretme ýok. Näme bolsa oglanyň uşagym bolsun, ay ahiretin bir dady bolar diýen adamlaň biri özi gurrun berýär. Oglumy mobaýla berem diýe, minnet etme wezifäň diýip aýtdy maňa diýe. Bah. Dinden habarsyz, o da lale bal bilen hoz agzyna tıkan däde, buň kun öz jiger guşesinden näme kefeşdi wati. Näme lezzet ba ony dünýede?
Bir adam jiger guşetinden şu köfeşecek bolsa, canatından ol biçare ahiretin yakıp onu daveti. Yeni biçareliginden kalıp oğlundan vefa görmeye. Son Huda yol bilen bolmadı. Biz ahirki haberdar olmalıydımı? Oğlan uşak ehli ayal buları şu rahat, nihayet rahatta olsun deyip dinin yattan çıkarmalı. Peygamberimiz bir söz aytıyor. Sizin in kaviyinizi men tanıdayım mı diye. Tanıt ya Resulallah. Sizin in kaviyiniz içerisine mehabbetlisidir diye. Biz demeyet içeriğine kıngırılmalı, qaharlanmalı. Bir zat diyene yok bol demeli. Tersini alman ahullan kefini. In mehabbetliğiniz, zenanağınıza, oğlun uşağınıza in kaviyiniz diye. Hayrukum li ehli. Sizin kaviyiniz içerisine kavvalan adam diye. Oğlun uşağına kavvalan adam. Kim oğlun uşağına kavi? Kim kavi edep verse. Kim oğlun uşağına Hudayı yetse. Kim oğlun uşağına mektebi verse. Subhanallah. Tomsa oğlun şena iyi verenden mektebi ver diyende Müslüman adam ne mi diye? Şena öğrenmen ziyanı var mı diye? Şena öğrenmen kim ziyanı var diye? Biçare beyt mesela mektepten Hudaydan gafil olma diye vaydiliye. Şena günah var diye ne ki? Adam narahat bolavayt diye. Mektebi verdiğinde şenan günahı var mı diye. Mektebi iyi vermesen günahı yok. Kim ayt diye şena iyi vermen günahı var diye. Kuruluptur tersine keplemellin. Kuruluptur cebhe giri yetmeden. Kuruluptur ters keplep beyletin bak bir direkt daha da etmeden. O cüre değil ki. Mektep tabestani bir Thomas bir olca. Bir 3 ay vakt ba. Elhamdülillah köplenç mescitlemede de var. Huday hepsesini şu mektebi örtken ahun nedeler muallalar. Güne bir saat oğlun iyi ver. Dinine ahiretine gerek dadın ne öğrensin ne? Şenan günahı var mı deyip beyler etmeler. Şu mahalle öğrenmede ertikun vazifen minnet etiyağın mı diyer da sana. Onu da öğrenecek dadı bar ene dadın yeniş divayı öğreden akki. Onu da öğretecek dadı ene dadına mehabbetli ol Hudayın memmal edep ahlak bilen bolli. Hulasa saadası şıda doğasla. Her form ovadallayli, her form gururlansın, her form anırdan berden aylansın. Özümüz halığımız var, Rabbimiz var şonu yattan çıkarmalı derler. Gurrun anırtışına var ya da. Hazreti Abdülkadir Geylani Kuddüs'e sirruh tamam adamlar uyuşurup vaaz verecek boluptur, minbere çıkıptır. Adamları vezeb Allah deyip düşüptür. Hem adamlar ağlaşıptı diye. Birce kelime ayıptır. Son nahayi kelime de onun başka ne var? Hemme vaaz verirken üsülle çaşsalla hemme şu kelimeyi Allah Celle Celaluhu Azze ve Celle tekaddeset esma'u. Fat Hudayi çiğinle. Fat şonu yattan çıkarmalı. Yan mukaddemeti daydı. Oğlan uşağın menen bol, dostun menen bol, mamilan menen bol, sefere git, tefrihe git, hemmetin Hudayi çiğnet. Niyetin qovavur. Fikretten görün de sadece şey. İkinci namaz vaktinde ştada bir adamma ikinci namaz okuyuptu, kıbla vakıp Hudayına secde ettu. Anırsında bir güne secde etti. Men Hudayım gün diye. İkisi aşağı bakıvati, ikisinin de mağrayı yerde. İkisine nazir edin diyecek. Belki Müslüman Hudayına secde etti, kıbla vakıp aşağı bakıvati, önüne gün olanın ziyanı yok. Anırda bir o da aşağı bakıvati, o yani güne bakıvati. Nağat niyet parkat ya on niyeti günden çürüm. On niyeti günmen iş yok yani aşağı tarafa bakıvati, Hudayına secde etti. Biz gayret edelim. Yaşamağımız, gülmegimiz, ağlamağımız, mehabbetimiz, hatta dost olup katnaşmağımız, dost olup katnaşıysa, şunu Huday için katnaşıyanın gidip gelmenin soğuk boluyor. İstirahatın Huday için istirahatın soğuk boluyor. İstirahatını iyi biçmeyen Huday için iyi biçmeyen de soğuk boluyor. Hudaya iyi biçmeyen belki şundan ben iyi biçmeyen benim dine hizmet netice etsinni.
Hala hizmet etme, sevabın allında. Hudaý Taala hiç gaýtymyzy iman awrydan aýyrma. Hudaý Taala hemmemizi has bendelerinden etsin. Hudaý Taala halal rızkdan bol berip, hemmemizi haris etmäni qany edip, galbymyzy baý edip, has bendelerinden edip, ahir demde kelime-i tevhid la ilahe illallah Muhammedur Resulullah hemmemize nasip etsin. Vesselamu aleykum ve rahmetullah. Ahiru da'wana enilhamdülillah. Bütün Müslümanların doğulun ruhlar şad bolar ýaly. Bir Elham Suriye İhlas Kul huvallahu ahad okuýaýyn. Auzu billahi. كما لا قلنا آمين آمين اللهم آمين آمين اللهم آمين اللهم آمين آمين اللهم آمين برحمتك يا خدا yaranını gizan hayırlı. Oturun cemaatler sadaka başımlar paylaşacak, ondan sonra dua edelim. Qav bacak otur ver. Bir dağda tamam olar. Yine Ustad-ı Muhterem El-Hac Celaleddin Ahun Qari Beherket Şehri Örtüğüne ve Turan'a cemaatler tarafından ve yine Moğla Olcan'ın mescidinde şive cemaat bilen namazı yerge yetirttiren doğulduğum tarafından can sağlık gözül yaşayış elmiden mahal karayan yollarına istilik bilen duş bulmakta ola Allah'ın dergâhinden umid edip bu ustada tavasına ihtiyaç. Moğla dedi. Enne urqol doğayet hem moğla tirege doğayet hem de bir yaş oğlulla tuveleme zol da Ahmet Çekva ve doğa. Vaqt mescitte bernaman qoýýaly Ahmetcan yoldaşlary bilen bile din dünýäleri abat bolan tuveleme. Allahumma amin. Da dünya ahir maksatlaryny ber. Hemişe işlerine muvaffak bolsunlar. Yaş oğlulla da Ahmetler çekýäli. برحمتك يا أرحم الراحمين خدا يران الله صدقان قال الله تجير مهربانا دولارا Bariyonu can tarafı böyle yaşayışın mıdama aktaryan yollarımıza uçuluk dönün düşür maklumunu bunu Allah'ın dergatını umid edeceğiz. Hem mağdan diyeceğiniz hayırlı olsun göreceğiniz kovluk olsun adamlar. Selamet olun, sağlam anlar.
Sağ adamlar. Tanrı kılın. Hemmenin tarafından Ustad-ı Muhterem Celalettin Mahmud Qaribi Halkak'ta tavalsın aytiyar. Halil. Salamat olun. Yerti Ulu Resul Toylu Kalandıravat'ta tağıt birden beyler. Bu kacın toyla hemen çağırıyor. Ertaşında Ustad-ı Muhterem İbrahim Akun İskenderi Tözleri katılmanın sonra Ertaşın Kalandıravat'ta soğan vadiyeti var. İnşallah bir şeyin zakatını alıyor inşallah. Selamet var. Ne mi diyeyim şap? Geliyor hem mi? Uğraşmadım. Tamam. Gerçi hem nereye?